Bäşinji gysmat PJ Tagdiýediýekiň jawabiýetinden. Mowzugymyzda bolsa Ibn Teýmiýe rahmetullahi aleýhiniň şahsyýetiniň hakynda. Nahmeduhu we nusalli ala rasulil kerim. Muhterem musulman ogullarym, gynansakda PJ dogrulapdylar benamy PJ Tagdiýediýek. We şonda meň özüme teleke-teleke töhmetleri urşy ýalak Ibn Teýmiýe rahmetullahi aleýhiň hakynda teleke-teleke kepleri agzyna alypdyr. Ki Hanefi mezhebiň muhakkyk ulamalarynyň kamylan aýdanyna ters musulman dogan. Muňa töhmet duran kim? Mudiri peýji takdiri ýek, şahsy binamy Molla Omar. Hormatly Toýguly Ahun Tahyryň ogly Jelal Kary ussadyň şägirdi, hormatly Ahun Niknahadyň şägirdi, Medrese Hanefiýe Gömbetde okaýar. Hop bi mollamyz täze molla bolupdyr. Täze hafyzy Kuran bolupdyr, Allah Taala ony amyly bu Kurana aýlandyrsin. Dädesi hop toýgy jahym bolup hop edafa ilimden hessesi bolmadygy derekli. Bula ýalňyşsa muň hakynda muny kän geň görüp boljak. Emma gynanmaly zat şuň okyp beren hüjresinden gynanmaly. Şola sahibi elim Jelal Kary diýip beren alym ahullary bi elim adam däl. Bilmeýän duranak. Köp zatlar bilýär musulman dogan. Indi aýtmaklyk oň gürrüňi öz jaýynda geler. Hormatly ahun Niknahat Musannef adam, muallif adam. Öz nowunda bir siz salahiýetleri bar ki, başgaky ahunlarda ýok. Emma şu hüjreden şeýle bir mollaň çykmaklygy. We şu form nauzbillah maňa, şahsy maňa mubellige wahhabi, efrati agydany tebliğ etýän we şu suratynda bilmeýän panah ber Huda alyp barýan ýol şeýtanyň ýoly diýmekligi bulaky geçen jeleseden gürrüň geçdi. Allah te hidaýet etsin şul adamlary. Gürrüň Ibn Teymir rahmetullahi hakynda da Ehl-i sünnet wel cemaati şu iki ata ogul bolup gynansak da najur bir galat fikri ýoklugy. Awal başdan şu mollaň öz aýdan gürrüňini goýup ber. این شبکه های ماهواری و پیج های اینستاگرامی عقاید و تفکرات افراطی ابن تیمیه و محمد ابن عبدالوهاب که سردمداران فرقه گمراه وهابیت هستند رو ترویج می کنند که کاملا با عقاید اهل سنت و جماعت منافات دارد. Ine kim şu ýaňky eşden gürrüňiz. Gynansak-da, Ibn Teýmiýe rahmetullahi hakynda şylaň aýdan gürrüňi, öwretýän agydasy, düzgüni kamilen Hanefi mezhebiň muhakkyk ulamalaryna ters. Ibn Teýmiýe rahmetullahi bir şahsyýeti jahany. Oň hakynda dost-duşman kän bolupdyr musulman doganlarym. Teleke ony ýamanlap ýazarlary kän bolupdyr. Emma muhakkyk Hanefi mezhebiň ulamalarynyň men aýdan zatlaryny okyp bereýin. Taşy gözüňe döleýin Omar molla bilen atasynyň we ussatlaryň düşünýän zady Hanefi mezhebiň mebnasy däldigi belli bolsun. Awal başdan El-Fewaidul Bahiyye Allama Leknewi rahmetullahi aleýh 34-nji sefresinde şu bir alym eke ehli sünnet wel cemaatda Hanefi mezhebinde kamyl kabul edilýän alym. Näme diýýär? Ibn Teýmiýe El-Harrani, thumma Demişki El-Hanbali sahibi Minhaj-i Sünne we gaýruhu min et-tasanifil mebsudel mufide. Belli bir adam falan ýerden şu son Hanbeli mezhep falan kitabyň eýesi ýogyn-ýogyn inçe-inçe kitaplaryň diýä eýesi diýip aýtdyr musulman dogan. Ýamanlan zady ýok siziň ýamanlaýşyň ýaly. Ýa ine kim Musa Ruhani Albazi rahmetullahi aleyh ýa täzete dünýeden gitdi. Şahsy sahabe keramat ki ölenden soňram gabryndan hoşboýy çykdy. We şonuň bir kabullygyna delil diýip tutuldy. Şo-da öz kitabynda Huwal imam şeýhul islam kâne bahrun fil ulum diýipdir. Şeýhul islam ylmy gezek galsa bir derýa diýip barasyny şu form öwüpdir. Gadymyky kitaplarymyzda aýtjak bolsak El bahrur raýyk Ibn Nejeým rahmetullahi aleýhiň kitaby. Ibn Nejeýme Ebu Hanife Sani diýip lakap beripdirler. Baryň okyň ulama doganlarymyz. Şertul Wakifin diýen öz barakyň babynda Ma ýemneu el haýzda Ibn Teýmiýe rahmetullahi aleýhä El Hafiz diýipdir. Istidlal edipdir şoň aýtýan keplerine musulman dogan. Moleli Kaýry rahmetullahi aleýh Jem'ul Wesail fi Şerhil Mesail 207-nji sefesinde Ibn Teýmiýe rahmetullahi aleýh Ibn Kaýym ki şoň şägirdi bolsun ikisiniň hakynda näme diýýär? Kana min akabir ehli sünneti vel jema'a. Ehli sünnet vel cemaatyň ulakan ulamalaryndan Ondan soňra, Ve min ewliýai hazihil ümme, şu ümmetin ewliýalaryndan diýipdir. Hormatly ussady muhterem Jepbar ahun Niknihat tagsyrlary, Jelal Kary tagsyr, ohum Toýguzy ahun tagsyr. Sen bolsaň o kim sen mollaň dany sen. Siz üç nefer ahun bola bola Ähli sünnet we jemaatyň muhakkyklarynyň öwliýa diýip duran adamlaryny dil ýetirmekdiňiz. Öz kanalyňyzda, öz pejiňizde şu forum şu zatlary goýup-da, milleti-de şolaryň hakynda dilini açyp-da, olara nauzubilla lanat ibertmekdiňiz, betdogaýy etmekdiňiz, olar baş şahsyýetini gomrah diýip jer bermekdiňiz, şu musulman dogan siziň imanyňyzy näme häsiýetli? Çajaý ki men düşünýän, hakkany ulamalary degmeklik ynsanyň imanyny hatara oklaýar, iman hatara düşse musulmandan nikah hatara düşýär musulman. Nikaň hatara düşýär musulman dogan. Şu siziň eden işiňiz, özüňiz jobran etmeseňiz, Başga bir adamyň jogran edip başarjakka musulman dogan. Haşiýet Tahawi ýaly merakyny gördäň. Mejmu'ur Resail Allama Şami rahmetullahi aleyh 355-nji sefesinde, 358-nji sefesinde ala ma nakalu Şeyhul Islam İbn Teýmiýe an ekseril Hanefiýe we kale Şeyhul Islam İbn Teýmiýe al Hafiz diýipdi. Şeyhul Islam diýipdi. İbn ýaňky Allama Şami rahmetullahi aleyh Reddül Muhtaryň Babul Imamatda da getiripdir. Şeyhul Islam diýe El Hafiz diýe Şerh Wakaýaň özünde We huwe min ekabiril hanabile. Hanbeli mezhebiň ulukollaryndan diýip musulman dogan şu bölüm öwüp goýupdyrlar. Fethül Kadir barda oky. Fethül Kadirde Baby syfaty salatda oňa Şeýhül Islam Hafiz diýip bir lakap beripdirler. We şu suratynda musulman dogan ýani Hanefi mezhebiň ulamalarynyň mukabylynda, muhakkyk ulamalaryň mukabylynda. Ýaňy aýtdym ha, o-da Ibn Teýmiýe rahmetullah hakynda tereke-tereke kitaplar ýazypdyr. Ha, öz teferrudaty-da bolupdyr, ýalňyşan ýerleri-de bolupdyr. Käte murlatda külli mezahib erbäň hakynda bir mesele ejmaýyň hakyndaky talaga salasa bolsun, şoň hakynda teferrudy-da bolupdyr. Ulamalar her wagtda ehtiram bilen kenara goýupdyrlar, ehtiram bilen aýdypdyrlar, ehtiram bilen diýipdirler. Emma bulaňky ýalak nauzubilla, olar gumrah, şu bir malahyň bir gumrahyň başlygy, şu bir bir efraty agydaň başlygy diýip-de, märefi etmekde musulman dogan Hanefi mezhebiň muhakkyklaryndan bu bir bolan zat diýen. Ine kem Ýene bir ybarat okyp berýin musulman dogançlarda. Allama Şami rahmetullahi aleý Ukud Resmül Muftida bir çemece kitapdyr. Efta okuylayan adamlara okuyulýar. Elhamdülillah biz şony ders edip okydyk. Muftiçlik okuýan adamlara şu kitaby ders edip okuytýarlar. Şonda 290-njy sefesinde, 91-nji sefesinde Imam Dabehi rahmetullahi aleyhin tezkiresini aýtýar. Ibn Teýmiýe rahmetullahi hakynda näme diýýär? Ibn Teýmiýe eş-şeýh diýipdir. El-allame, el-hafiz, en-naqid, el-mufassir, el-mujtahid, el-bari', şeýhul islam, muftiýel enam, alemuz zahid we nadiruhu el-asr, mufakkir ehli şam, naşirus sunne, kami'ul bid'a, ahad a'lamu fukaha el-hanabile we muhaddisun kebirun we alimun mujahidun kesirut tasanif, esna aleyhi'l muwafiq, el-muwafiq we'l-muhalif. Söýýän söýmeýän şony öwen we sara bitanifi bitasanifi ar-rukban la'allaha 300 jild. 300 jilde çenlim dagy kitap ýazylmasy ýazandyr diýipdir. Şu forum Allama Şami rahmetullahi aleyh musulman dogan şu suratynda şu öwen alymy gelipdi biz bu gün şun ýalak barahym ýarty mollaň we şu forum atasynyň bidun tahqiq aýdan keplerine ynanyp eger mene sen de şu forum şahsyýetlere yslamda degsek Efraty bilsek, ýene bir zat bilsek musulman dogan, meni seniň imamyň niräk gitmeli? Meni seniň malahym akydamyz näparum dogrulamaly musulman dogan? Otam şu taýdan şu iki musulman dogan siz şuň hakynda gaty ýalňyşardy. Başda-da aýtdym-a, bir ýalňyşlyk bilen ikisinden kän beýikdi. Ogul täze okyp beren molla. Ata kamyl ahunçylygy okyp-da ahun bolan zady ýok. Gyn görmeli zat şu mollaň okyp berendigini gyn görmeli. Ki bename medrese Henefiýe Gombet Peç urýarlar, her postuň etegine oň adyny getirýärler we şu suratynda jamaada şularyň betnam bolmakyna sebäp bolýarlar. Biziň düşünýän zadymyz şi, ki şularyň ussatlary şu zatlar şulara ijaza beripdirler musulman dogany. Allah temjeme towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.